2022-nji ýylda Türkmenistanyň gazylyp alynýan ýangyç serişdeleriniň esasy ýataklarynyň diňe ikisinden syzyp çykan zyýanly metan gazy tutuş Beýik Britaniýadan syzyp çykan ähli uglerod zymyndylaryndan has köp möçürde global maýlama sebäp boldy. Bu barada Guardian neşrinde 9-njy maýda çykan maglumatda bellenilýär. Fransanyň Kairos Geoselgeriş kompaniýasynyň satelitden alynan maglumatlaryna görä 2022-nji ýylda Türkmenistanyň Hazar deňdiniň kenaryndaky Günwatar ýangyç ýatagyndan 2,16 million tonna metanyň syzyp çykandygy anyklandy. Bu döwürde ýurdun gündogur ýangyç ýatagyndan syzyp çykan zymyndylaryň möçüri 1,18 million tonna metan gazyna barabar boldy. İki ýangyç ýatagyndan syzyp çykýan zymyndylaryň miqdary 366 million tonna kömür turşu gazyna deňdir. Bu görkezji Beýik Britaniýadan bir ýylyň dowamyna syzyp çykýan zymyndylardan hem köpdir. Beýik Britaniýa metan zymyndylarynyň möçberi boýunça dünýäde 17-nji orunda durýar. Diýilip maglumatda aýdylýar. Britan neşri alymlara salgylanyp 2007-nji ýyldan bäri metan zymyndylarynyň aladalandyrjy derejede köpelendigini we bu tendensiýanyň global maýlamany 1,5 gradusdan aşagda saklamagy garşy iň uly howp bolup biljekdigini hem ýazýar. Barlykçylar munyň klimatyň helakçilikli täsir ediş nokatlaryny möwjütmek töwekkülçiliginiň hem ýokardygyny aýdýarlar. Guardian ýakynda Türkmenistanyň metan zymyndylarynyň möçberi boýunça dünýäde iň öňdäki orunlarda durýandygynyň üstüniň açylandygyny hem ýatladyp, başga bir derňewiň bu ägirt uly metan sızmalarynyň aňyrsynda metany ýakmak usulundan ventilasiýa usuluna geçilmeginiň bolup biljekdigini görkezýändigini belleýär. Maglumata görä ýakmak usuly islenmeýän gazy ýakmak üçin ulanylýar we munyň netijesinde kömür turşu gazy atmosferaga goýberilýär. Soňky ýyllarda barha halanylmaýan bu usul bilen syzan zymyndylary anyklamak hem aňsat bolýar. Ventilasiýa usuly göze görünmeýän metan gazyny ýakylmadyk görnüşde howa goýberýär we bu usuly Sputnik tehnologiýasynda gazanylan soňky öňe düşliklere çenli ýüze çykarmak kyndy. Metanyň 20 ýylyň dowamında ýyllyk täsiri kömür turşu gazyna garanda 80 etse köp bolýar we şol sebäpli ventilasiýa usuly klimat üçin has erwet hasaplanylýar. Biz metan zymyndylaryny iň köp sydyrýanlaryň ýeridigini we muny kimiň edýändigini bilýäris. Bize metan zymyndylaryny azaltmak üçin siýasatçylaryň we maýadarlaryň öz işlerini berjaý etmegi gerek. Muny etmek gaty aňsat. Munyň raýat üçin çykdyjysy ýok. Öndürüjüler üçin bolsa çykdyjy ujypsyz. Diýip maglumatda Kairos kompaniýasynyň prezidenti Antoine Rostandyň sözleri çytirlenýär. Guardian neşri soňky maglumatynda öz çeşmelerine salgylanyp, Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi boýunça çarçuwaly konvensiýasyna gatnaşyjylaryň, ýagny COP28-iň şu ýylyň dekabr aýynda Birleşen Arap Emirliklerinde geçiriljek samitiniň Türkmenistanda metan zymyndylaryny azaltmak boýunça çäre görmäge başlamak üçin bir mümkinçilikdigini aýdýar. Çeşmeler munyň sebäbini newit we gaz öndürmek boýunça tejribeli Birleşen Arap Emirlikleriniň Türkmenistan bilen ýakyn gatnaşyklary saklaýandygy. Şeýle-de ýakynda Abu Dhabi Milli Newit kompaniýasynyň galkynyş gaz känini özleşdirmek boýunça hyzmatdaşlyk gazanylandygyny ýylan etmegi bilen düşündirýärler.